Men ada deyin perdendi, vagda ada deyin oğli. Sözlerim söýgüden, hikmetten doli. Düşünmez maňa emiriň oğli, akmagyň oğli. Dağda doğuldum, dağlı yaşadım, dağda boyalım. Söýgüde tutuşdum, berkedim dertte, uzak seyrettim, bir gözüm manida, bir gözüm bertte. Mana maňlay sürtdim, matlaba yettim, emma berdi tapman, ken oýawattım. Yanımda iman, gezdim yadaman, depeden depe, dereden dere, elimde deri, kalbimda yara. Gösgölü pelim atılan okdi, alnımda iman, arkamda hakdi. Emma arman, mümarman, ne düzü pele, ne hedir haka, tenmirin yokdi. Uzak bolan soň aşmaly mendil, bir ýadawlykdan, bir yekilikden, kalbimde zor tuparlar gopan, yolumda ken tuparlar gopan, olar ellerine bägenegimi, moly bäbegimi, Abdullah'mi, mehrem menliğimi menden aparan. Ah uranım hattır, ağlanım çındır, nenen çıdarsın, dökülüp dursa, üstüne el mudam, jigrenci hallar, haramı çıllar. Nenen çıdarsın, darın sığmasa, ımgır yaylana, nenen dözürsün, sözün yetmese, tesir etmese, yakın yadına, uli iline. Her hal bilýänsiniz, toktan däldirin. Kısmatıma kail olup men yürendirin, büsbütün berilip sinamda çoğuyan ışık çeşmesine, köklerden köklere men ornandırın. Erkin iyili gözläp, haky iýdarlap, käteler yanıp, kätü tändirin, yaradar gewrämi, qylan gewnimi, iýlerden iýlere men atandyryn. Qaýgırandyran, qaýgırdım men emmäki peryadyma, heter deşim hatar dağından özge jogap beren bolmady. Arman, min arman, alımlar bukuda, il okudady. Meňlisiz ýaşadym, balasız hem agasız ýaşadym herin ýekşirilsem-de. Emme söýgüsiz hem hakykatsyz ýaşap bilmedim birdem, sowşurulsam-da. Horlansam-da, harlansam-da yekedim, hak sözünü aýtban bilmedim ýaşap. Gamçytyndan gallardam ýan zalimlaň, ken yakasından tuttum gefşitlep. Men diýdim, ey sen yumut garyndaş, teka alili, ey ilim gökleň, ey hemme insanlar, barça halaýyk, mellik pilesiniň gabagyny ýyrtyp, ýapyşaýlyň halygyň birikdirji uşlygynyň birigip. Men diýdim, nurwatsyz baýyň del, belki rehimdar, eýämidiň öňünde gol gowşurup duroýlyň. Bir-birimizi ýigrinçde ýyrtman, yürekden ýürege, söýgün urundan köprüler oraýlyň, ýollar çekeýlyň. Başgada kän zatlar hakda sözledim, pikirim pikire batşy barada. Köňle bergen ýen nagyşlar barada,
Egerde şonna, maňa, meniň darıma düşsedi iller, egri ýollardan göskeni ýola, ham hyýallardan arasa pele, yıldızlardan yıldıza, aylardan aya ovşaptılar. Emma arman, min arman, olar menmeliğin dar bayrında bir-birin çapıp kan yok yerdiler, cehalat giyetinine yol sökerdiler. Aylıgançtı çar yanım, hemmeda başaşa ağlar gıyr kemin, tilkiler arlayar göğe şir kemin, vasp edilyer celepler peri hür kemin, çağıllar bağlarda alıptır revaç tılla kemin, dur kemin. Dur henir aydamok yarın, hatırlar atlanır edil her kemin. Ah ömrüm, ah menin ömrüm, elden giden eyyamdır, oğullenen visaldır, ceyhun şahir eden afet ayrılık, ağır destandır. Menin ömrüm hiç gaytalanmaz, ışık nağmasının saf devamıdır. Menin ömrüm Adadin oğludur, Behvettin atadan, ta Deli Mecnun, ta Böl oğludur.